Öýlenersiň, enşalla kaka diýerler. Zol-zol göter diýip eliňe bererler. Toý-toýunyňy arlyk edip ýuwarlar, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Saçagyň üstüni agdar, düňderer, ne özi zat iýer, ne-de iýdirer, obeda gelende puşman diýdirer, heý-de çaga ýaly gowy zat barmy? Tapan-tupan zadyny agzyna salar. Tok-sok görse çekip düýbüni ýolar. Eý, elektriklerdenem ýürekli şolar. Ýogsa tok ýaly howply zat barmy? Telefonyň için-daşyn dargadar, Tanyş gelin-gyzyňa guda ugradar, Aýal bilse otuzkiňi owradar, Blokirowka ýaly gowy zat barmy? Biwagt aglar ol, biwagt uklar, Ýorganyň astyndan biwagt jyklar, Bu keçe işini ertire saklar, Heý-de çaga. Ýaş sen barsyn. Sag bol. Berdim bersin Allah. Hudaý ýetirsin Allah sen hemmäňize. Taňry ýalkasyn. Haýyrly perzent bolsun. Şeýle boldy ämin. Adyl ogul bolsun. Agam toý ýatda galmak üçin näme etmelikä? Adamsyň Çaga näme üýtgedýär? Durmuşy durmuş gowulygy. Çaga Ýaşylyň artdyrýar. Aý umuman aladada bolýaň-da. Çaga wagtyňyz iň köp eşiden sözüňiz näme? Akylly bol, beýtme, goý ony. Çagalygyňyzda ýatdan çykmajak günüňiz? Aý ejem. Ine Mekanjan gutlaglar başlady Meýlis Halbaý. Mekanjan, perzent ýaşy gutly bolsun, Allajan salyha perzent bolsun, ilimize günümize haýyrly perzent bolsun. Janyň sag bol Meýlis ýör abi. Şu Mekanjany gutlaýa. Tüweleme Mekanjan ýaşy ýumşak bolsun Allajan berdim diýip berdim gutly bolsun Allajan. Janyň sag bolsun. Sag bol. Başyň dik bolsun. Mekanjan gutly bolsun. Tak atam gel. Atam gel indiki sleduşi atam Mekanjan gutlap ber gerçek ýigit. Mekanyň arasy bäbejek Tüweleme inenden bäri gutlap dur. Ýöne näçe gutlasaň az oglan Mekanjan janyň sag bolsun perzent ýaşy uzyn bolsun. Indi bu gün gerçek üçin bezedik. Nesip bolsa indi näme owadanja bägül we gyzyň üçin bezedik. Aý elbetde elbetde. Janyň sag bolsun. Hudaý ýetirsin. Amin amin. Amin inşallah. Oňam maşynyny gerçek. Oň gerçek dagy näme oňa başga 5 manat berere ýagdaý ýok hiç kime. Dawaý atam. Boldy. Mekanjan gutlaýa. Gutlap ber. Näme galdy ne näme diýip üçin. Janyň sag bolsun. Saz düzýän beýleki Boldy, boldy. Akmämmet gel agam. Ine agamam gutlaýa agam gel. Gutlap ber. Göni ýol ugry Mekanjany ine gerçek ýigidiň öňünde dur. Allajan ýaşy uzyn bolsun. Mekanyň özi ýaly bolubilse bolar galan zadam nesip bolsa Alla oňlar jany sag bolsun. Haýyrly perzent bolsun. Elbetde janyň sag bol. Indi Kemal Annaýew gelýär ine gaýdyp barýan hemme myhman ýörite şu taý gerçek ýigidiň maşynyň öňüne gutlatsam gerçek ýigit 5 manat berjek diýdi. Maksat gerçek ýigidi reklama etmek bolýar. Kemaljan gutlap ber. Mekanjan ýaşulyň bolsun Allah uzak ömür bersin. Allajan ýeneki çagalaň Hudaý ýetirsin. Gapyňda diňe ogul toý gyz toý olaň sünnet toýy durmuş toýuna geleli. Maksatjan saňada Hudaý ýetirsin. Sag bol agam Taňry ýalkasyn nesip bolsa üýşüp geliň. Hawa tak kim bar Derýa. Derýajar gel. Sleduşi Derýa Gelenow. Derýajar. Wagt boldy Derýa. Mekanjan, ogul ýaşy uzyn bolsun Adyl Muhammetjan goýsun adyna eýe bolsun. Adyl diýmek adalatly diýmek elmydam adalatly mert ýigit bolup geçsin. Derýajan başyň dik bolsun minnetdar. Ýaltanman şu meň telefonyma gelip gutlap gidýär. Resuljan ýol ugry göni. Göni ýol ugry. Resul Hojanyýazow ine şu dostumyzyňam bäbek çykdysynda bolupdyk. Arzuw. Mekanjana geljekde näme Adyl Muhammetjan jigimiziň ýaşy uzyn bolsun geljekde gerçek ýigit bolup ýetişsin. Indi biziň ýanymyza BKM oý gel aýal dogan gel gutlap ber-de ene kakras mydama biz toýa barsak bizem ba galan gutlap ber howwa bolmalysy Allajan asuda ýurdumyzda toý bolsun. Hem jigim hem obadaş hem kärdeş. Sizem Babadaýhandan? Ýok Tejen Tejen hawa. Allajan Balajygynyň bagtyna bolsun. Balalar bagtly bolsun. Arzuwlary hasyl bolsun. Amin. Allajan. Bize-de Hudaý ýetirsin. Allajan şunça ýyl garaşdy. Garaşanyna görä Allajan uzagyndan begendirsin. Bagtly çaga bolsun. Janyň sag bolsun. Minnetdar aý Alla bolsun. Saňa ýalkasyn. Ogulgerek Durdyýewa, Mekanjan gutlap ber. Mekanjan iň gowy arzuwlar saňa. Senden beter begendik Allajan adyna eýe bolsun. Janyň sag bolsun. Çynym bilen diýende. Ogulgerekjan, spasiba. Şo Daglar aýdym bara. O gaýalykda aýdýaňa. Diňleýändir şony. Sag boluň, bolýa. Indi kim bar ýol ugur? Mekanjan. Gutly bolsun, janyň sag bolsun. Guwanç Meläýew. Das. Ine, Goç bratjan gutlap ber mekany. Ýaşyň bolsun Mekanjan. Adyna eýe bolsun. Tüweleme ogul gyzlaň ýene kän bolsun. Kän bolsun Allajan hawa şeýle bol. Aý oglanlaň hemmesi aýtdy. Arslan DZ Baka Media Show. Kimiň doglan güni aý bu gün? Akylym çaýjagaz al. Sen rekordy döwdüň. Ana Ýakupjan, ana gelsene Ýakup gel. Ýakup senem internet ulgamynda-da görün gel agam. Şu gerçek ýigidiň öňünde gutlasam 5 manat berjek diýdiler ýa Janyň sag bolsun Ýakupjan, toýuňa baraly seňem. Kim galdy? Eý, Diýara bak, gel Diýarjan, bök. Diýarjan, ine, ýaltanma, keýpine halyň sorap jaň edip bilýän oglan şi. Diýarjan, ýörediň. Gutly bolsun Mekanlar, elmydama döwletli bolsuňyz, toýlar bolsun, sen ýaly abraýly, iň bir belent mertebeli adamlaryň biri bolsun. Diýar toý mekanda toýda bol jigim. Mekanjan. Lexus, Lexus bar ýa? Şony bezemenlikde. Ýok. Gerçek ýigidiň esasy maşyny Maksady. Lexus 50 18. Hawa. Ýöne bu gezek Mekan öz maşynyny bezer. Nene? Kemaljanam. Ýa gutlagy kim galdy? Brat, brat, aý brat. Gel-le brat gutlap ber-de, gel-le. Adyň nämedi? Mo, eý, Molla Nyýazjan, gel sen, şahyr a-ow. Aýdan Molla Nyýazjan. Ýöne goşgy aýt. Gysgajyk, korotkiý asla. Daway. Köp gürläbem oturjak däl, gysgadan mazmunly bolsun. Ýüregimde arzuwlar kän, olaň bary hasyl bolsun. Adyl Muhammetjanyň ýüregi elmydama dagdan bolsun. Goý onuň her güni edil şular ýaly bolsun. Allajan elmydama Sag bol Molla Nyýazjan. Höwri köp bolsun. Sag bol Molla Nyýazjan. Allaş Photo. Photo gel. Ine. Allaş foto däl, şu günden şeýläk şo taýyny Photo diýip alýar. Gurtly Allaşjan. Gutly bolsun Mekanjan. Allajan ýene etsin, Hudaý etsin. Haýyrly perzent bolsun. Hawa. Damy gapysyndan toý dik geleýin. Sag bol, janyň sag bolsun. Ine nesip edenden myhmanymyz Züleýha Kakaýewa hemem Durmuşjan. Durmuşjan, gutlap gidaý. Gel. Durmuşjan gutlap ber agam. Ine, ussat ýetişir Durmuşjan. Ogluň ýaşy uzyn bolsun Allajan bersin, bersin. Synaglardan geç ýigit bolsun, goç ýigit bolsun Allajan. Uly toý ýerine gatnaşmak nesip etsin. Hemme kişä Hudaý etsin. Minnetdar agam, janyň sag bolsun. Tak, indi kim bar? Hawa, ýol ugurda. Şatlyk Gurbannazar aýdym aýdyp dur, Mergen aga gürläp dur. Indi hawa, Hydyrjanyň iň soňunda jemlemeli ýeri. Ha. Ýok, pozza, ýok, gerçek ýigide kesip berjek bolýan-da, ýok, bölüp-bölüp. Hydyrjan, gel ewlat, alyp çyk, ine dogan gelýär. Dogan gelýär. Yzynam bilemok. Daway. Alyp çyk. Mekanjan ýaş uzyn bolsun Allajan adyna eýe bolsun. Görje gowy bolsun. Reklamadan aýyrandyr atam munam görüp otyrsyň. Şamuhammet Jepbarow Kakyelliýewiç. Gel Şamuhammetjan, ýol ugra bir zat diýsene. Gel ýüregiňdäkini aýt. Janyň sag bolsun. Seret. 5 minutlyk wideodyr ýadygärlik. Bakgaçjan seret. Şunda sowgat edende-de bolýar o hoja. Hoja. Gara ýerin hojam-da gel. Şamuhammet Jepbar Kakyelliýewiç. Han Haýr Style'yň ine şul oglan 7.24 ulgamdaky oglan şu. Aýt hany. Döwletli ogul bolsun. Perzent ýaşy uzyn bolsun. Boldy. Şamuhammet jan dawa maşyn gyzdyr ýöräli. Tak. Boldy adam ýok an. Jeýhun gutladyňmy Jeýhun? Gutladyňmy? Gel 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 bizem saňa sorag bereli. Ine biziň ýanymyzda owa gerçek ýigit owa öňünde duran Jeýhun mydama geň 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 soraglar berýär. Bir munt. Owa puluň syry nämede? Gazanmakda. Hany gutlap ber. Mekanjan ýaşyň bolsun. Iň otur otur goýun ýerleňe ýokdur ýöne otur goýun ýerleň bar bolsa Adyl Muhammetjan nokat bolsun. Janyň bolsun. Eý, näme diňe kino görýäňmi? Bir aýraýyn, öçüreýin, näme kino görýäň? Näme kinoda bar? Ine dostlar, 67 kilo bile 97 kilam podýoma çykyş. Mekanjan, janyň sag bolsun. Hawa, täze Ballimden soň näme aýdymdy soňky? Aý şu aýdyşjakda. Täze. Aý, täze ýyla bir zat edeliň-le. Gowy şow edeliň.